Çyn ýolbaş bol. Boljak bolsam. Men garşyma gitmä görüň. Halamaýan zadym edip aşa aw gatma görüň. Ýagşylykla deňeşgini. Näme etseň geňeşgini. Ejem bilen oňuşgunyň dawa şery etmä görüň. Maşgalada toy bor, ýas bor. Bolmaga ýakyn hoslar. Gelsem ýykman, gelse dost ýar. Gaşlaryny çykma görüň. Dar bolsak deýdi. Arkaly bol. Ýyl içinde sarpaly bol. Altyk, çoğluk, körpeli bol. Ýeke gedip gitmä görüň. Ömür uzak, ýa ir, ýa giç. Ur ýoly tapylman hiç. Eglenäýsem daňa çenli. Döş görüp bitmä görüň. Maňa gadyr goýup bilgin. Ýaňaklar öwsen gülgün. Yeňillärde agras bolgun. Gepede bitmä görüň. Nusra bolsun şerim, haýa. Sana uysun gyýdym uýam. Bizi şiir etjegen aýal. Garaýar bir etmä görüň. Artykmaş däl. Buýsun şümeger. Ajy söz ok bolup deger. Uşso, guşy, goňçy eger. Duzak tutma görüň. Yürek urguýy, diňemen bar. Allah ömrü etsin deň bar. Bu jahar menden bir öň ötmä. Ötmä.